Salam qadırdan iyilleşler. Mehriban doğandan. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Sizin bilen teleekranlar arkalı haberlaşıp bilýänligim üçin gaty begenýärin. Bilişimiz ýaly biziň durmuşymyzda bize doğru yolu görkezýän, bize ýaşamagy, hakykatlarda gezmeyi öwredýän Rabbimiz Hudaýyň mukaddes ýazgylary bar. Olar bize doğru zatlary öwredýär we şolary ulanmak arkaly, olardan öwrenmek arkaly durmuşymyzda, iman ýolumyzda bereketli ýaşamaga, üstünlükli ýaşamagymyza bize ýardam edýär. Bugünkü siziň bilen öwrenjek hakykatlarymyz biziň iman ýolumyzda nähili gezmeligimizi we soňuna çenli Hudaýyň biziň üçin beren ajaýyp ýaşaýyşynyň soňuna çenli sabırly bolup yeňişli ýaşamagy bize öwredýär. Bilşimiz ýaly köpimiz dürli sport ýarışlaryny görenleriz. Ýa-da özümiz nähildir bir ýarışlara gatnaşyp hem görenleriz. Bilşimiz ýaly sport ýarışyna aýratynam algamak ýaly sportyna hemişe adamlar şol sporta laýyk bolan egin eşikleri geyip algaýarlar. Eger kimdir biri 100 metr bolsun, 200 metr bolsun, näde nähildir bir uzaklyk aralygyny algaýan bolsa, ona şoňa laýyk sport egin eşigini geýär. Bilşimiz ýaly algamak üçin jalwarly ýa-da uzun köýnekli algap bolany. Şol eger jalwar giyip algajak bolsak, ona ol bize päsgelçilik berýär. Bize ziyan ýetirýär. Şol gowy algamagymyza ýardam etmeýär, ýük bolýar. Şonuň üçin hiç bir sportçuny jalwarly ýa-da uzun köýnekli algap ýörenini gören dälsiňiz we görmeýär. Sebebi sportçy şol sportuna laýyk egin eşikde, ýagny nähildir bir maýkajykda ýa-da şortuda şol sportda algaýa ýa-da gatnaşýa. Muňa meňdeşlikde durmuşymyzda hem bize päsgel berýän we bize ýardam edýän zatlar bar. Bilşimiz ýaly biziň her birimiz İsa Mesih arkaly Hudaýyň ajaýyp iman ýoluna eýe boldyk. Şol ýolda biz soňuna çenli Hudaýyň beren ömrüne, durmuşyna ýaşap, soňuna çenli şol Hudaýyň ajaýyp umytly wada eden mekany olan cennet mekanyna barýançak biz hem şol ýolda algaýarys, algamalydyrs we sabırly, erjerlilik görkezip şol ýoldan gitmelidir. Bu arada bize Hudaýyň ýazgylary öwredýär we nämeleriň bize ziyan ýetirýändigini we nämeleri biziň öz durmuşymyzda ýük bolan zatlary taşlamagymyzy Hudaýyň ýazgysy bize öwredýär. Gelin bu wagt Ýewreýlere hatyň 11-nji babyndan we 12-nji babyndan okap hakykatlary öwrenelim. Ýewreýlere hatyň 11-nji babynda ýazgy bize şeýle maslahat berýär. Bizi şeýle köp şaýatlaryň gurşaýanlygy üçin päsgelçilik döredýän her hili ýükü we boynumuzdan ýapyşan günäleri taşlalyňla öňümizde duran ýarışda sabırlylyk bilen algalyň. Şuýda Ýewreýlere hatda Hudaýyň sözü näme diýär? Biziň durmuşymyzyň bir algaw meýdanyna meňdeşdigini aýdýar. Näme diýär? Öňümizde duran ýarışda sabırlylyk bilen algalyň. Biziň her birimiz hem iman ýoluna bir ýarış meýdanyna, bir alganylýan meýdanda ýaly. Şonuň üçin şol ýolda şol Hudaýyň saýlan bize beren durmuşuna, iman ýoluna öňe gitmek, algamak, soňuna çelli berk durmak barada şuýda aýdyk geçýär. Şeýle Hudaýyň bize çağırşy bilen, mukaddes ruhyň üstümize iýilmegi bilen, İsa Mesih Rabbimize iman etmek arkaly Hudaýyň ajaýyp iman ýoluna, gelecekde biziň ajaýyp mekanyna eltýän şu ýollan durmuşymyzda ýaşamalygymyzy Hudaý biziň her birimize belleýär. Ýöne şol algaw meýdanyna, algaw ýoluna dürlü zatlar biziň durmuşymyzda päsgelçilik hem döredýär.
Muňa misal edip näme diýe ýazgy? Päsgelçilik döredýän her hili ýükü we boynumuzdan ýapyşan günäleri taşlalyň. Şuýda ilki ayatda nähildir bir yük barada, her hili yük barada bize duyduruş berýär. Ýanky misalda aýdyp geçim ýaly sportçy bir uzak ýol algayan bolsa, ýa-da 100 metr algayan bolsa, özündäki ähli yük bolan zatlary, her hili yük bolup biljek zatlary aýrıya, yeňil zatlar geyip şol ýolda algaýar. Muňa meňdeşlikde iman ýoluny bize päsgelçilik berýän ýükü taşlamalydygymyzy Hudaýyň sözi aýdýar. Şeýle päsgelçilik berýän yük durmuşymyzda nämeler bolup bilýär? Eger her birimiz bu barada oýlansak, her birimiziň durmuşymyza, biziň iman ýolumyza soňuna çelle gitmegimiz üçin, sabırly ılgamagymyz üçin, üstünlük kazanmagymyz üçin ýardam berýän zatlar we päsgelçilik berýän zatlaryň bardygyny görüp bilýäris. Eger bular barada nähili zatlaryň biziň durmuşymyza ýük bolup biljekdigi barada oýlansak, olaryň käbirleri misal üçin Hudaý bilen bile wagt geçirmän, Hudaýyň mukaddes ýazgylaryny öwrenmeň deregine biz boş zatlar üçin wagt geçirip bilýär. Misal üçin günüdin telewizor görmek, ýa-da nähildir uzakly wagt, nähildir bir kino film seyretmek, ýa-da aýlaryň dowamyny dowam edýän nähildir bir film seriallaryny seyretmek, ýa-da bugünkü gün internet arkaly diňe 24 sagatyny diýen ýaly internetde oturup gerekmejek zatlara, boş zatlara wagtyny gidirmek hem ýa-da şuňa meňzeş enlikler wagtyny boş zatlara sarp etmek, bu biziň üçin durmuşymyza ýardam berýän zat bolman, biziň iman ýolumyzda hereket etmegimize, öňe gitmegimize päsgel berýän ýük bolup bilýär. Şonuň üçin eger durmuşymyzda Hudaýyň ýazgylaryny öwrenip, Hudaý bilen dileglerde sagatlap köp wagt geçirmän, diňe internetde ýa-da telewizora seyretmek arkaly diňe wagtymyzy boş geçirýän bolsak, onda şol enliklerimiz biziň durmuşymyzda ýük bolup bilýär. Hudaý näme diýe? Şol päsgelçilik berýän zatlary durmuşundan aýyr diýe. Başga bir zat ynam ýolumyzda bize päsgel berýän zat biziň saýlap alan ýa biziň bile gezýän, wagt geçirýän dost ýarlamyz hem bolup bilýär. Misal üçin atalar sözünde hem sen maňa dostun görkezp, men sana kimligiňi aýdýaryn diýe. Ýa-da biziň gelejegimize täsir edip bilýän dostlarymyz bar. Gowy tarapa da, yaman tarapa da dostlarymyz bize täsir edip bilýär. Şonuň üçin iman ýolumyzda ýaşanymyzda biziň imanymyzy bile paýlaşyp, biziň şol iman ýolumyzda, dogry ýolda, hakykatda günäsiz ýaşamakda, Hudaýa övgüler getirýän ýaşaýyşda ýaşamak üçin ýardam berýän dostlarymyz barmy? Ýa-da bize tersine her hili günäler öwredýän, ýa-da erwet enlikler, häsiýetleri öwredýän, ýa-da öz wagtyny boş geçirýän, ýalta bolan, gowy zatlary öwretmeýän dostlarymyz, ýaranlarymyz barmy? Bulary saýlamagymyz, bular barada oýlanmagymyz hem gaty wajypdyr. Bilşimiz ýaly özümiz hem ýaşlykda köp zady, gowy adam, yaman adam köpüsini ýanky bile oýnayan, bile gezýän dost ýarlamyzdan öwrenýär. Şonuň üçin dogry dosty tapmak, hakykatdan bize ýardam edip, biziň ýaly şol hak ýolda bolan, ýa-da şol hak ýoluň prinsiplerine ýaşaýan dostlarymyzyň bolmagy gaty wajypdyr. Eger bize päsgelçilik berýän, bize ziyan döredýän dostlar bar bolsa, ýaranlarymyz bar bolsa, onda olardan uzak durmagymyz, ýa-da olaryň öwredýänlerinden, täsirlerinden uzakda bolmagymyz gaty wajypdyr. Süleymanyň tymsalyna demiri, adam adamy iteldýändir diýe. Bilşimiz ýaly bir pyçagy bir-birine degirip, onu iteldip bolýar. Muňa meňdeşlikde dogry, gowy, dogry ýolda ýaşaýan dostlarymyz hem bize dogry ýaşamaga ýardam edip bilýär, öwredip bilýär. Şonuň üçin dogry dost ýarlar saýlamak
ve olar bilen gezmek gaty wajypdyr. Bizim gidiýän ýolumyzda bize yardım berýän adamlaryň durmuşymyzda bolmagy gaty wajypdyr. Üçüncü bir zat misal üçin adamyň durmuşunda, imanlynyň durmuşuna päsel berip, agyr yük bolup bilýän zat bul maddi zatlaryň ýzyna ylgamak. Ýagny baýlygyň ýzynyň kowalamak. Ya da boş bolan zatlar. Misal üçin şol baýlyga ýetsem onda durmuşum başga hile bolar. Ya da baýlyk meniň üçin wajyp diýip puluň ýzyna, baýlygyň ýzyna ya-da yer ýüzündäki şan şöhratyň ýzyna algamaklyk hem adam üçin ýük bolup bilýär. Bu bizi Hudaýyň çağıran ýolundan, Hudaýyň isleýän zatlaryny etmeklikden bizi saklaýar. Önsümüzi başga tarapa, başga zatlara wagtlaýyn. Bize yardım edip bilmeýän zatlara wagtymyzy giderip, şolaryň ýzyna ylgap, hakykatda ýaşaman, yalan zatlara ýa-da nähildir bir günäl hereketlere hem başurmaga täsir edip bilýär. Şonuň üçin durmuşymyza seredip, näme ýykynlyk edýäs, näme üçin ýaşaýas. Hakykatdan Hudaýyň şalygy üçin, onuň hakykaty üçin, adamlaryň baky dowda hodundan halas bolup Hudaýyň ajaýyp gutuluşyna eýe bolmak üçin hereket edýäsmi, zähmet çekýäsmi? Öz iman ýolumyzda günählere garşy göreşip, şol ýolda berk durýarsmy? Bulary görmek we ýük bolan zatlar durmuşymyzdan aýyrmak gaty wajypdyr. Şu wagt her birimiz öz durmuşymyza seredip, nämeleriň ýük bolýandygyny oýlanyp, barlap kalymyzdan, durmuşymyzdan aýrmalydygymyzy Hudaý bize öwredýär. İkinci bir wajyp bolan zat ýazgyda näme diýe? Şol iman ýoluňyzda päsel berýän günähleri, boynunuzdan ýapyşýan günähleri diýe aýryň diýe. Päskelçilik döredýän her hili ýükü ve boynumuzdan ýapyşan günähleri taşlalyň. İkinci bir zat bize päsel berýän, bize ziyan berýän iman ýolumyzda üstünlükli bolmamyza ve soňuna Hudaýyň dolu wagdalaryna ýetmegimize päsel berýän zat bu günädir. Günä adamyň durmuşynda iň elhenç, iň erwet bolan zatdyr. Elbetde ýanky öňki aýdyp geçen zatlarymyz ýük bolup bilýän zatlar, telewizor görmek, wagtymyzy boş zatlara sarp etmek, ýa-da nähildir bir erwet dostlaryň täsirinde bolmak, ýa-da baýlygyň başga zadyň ýzyna gezmek öz-özünden olar günä däldir. Emma adam üçin adamyň durmuşynda hakykatdan günä bolan zatlar bardyr. Olar bolsa günä bizi näme getirýär? Ölüme getirýär. Günä ölüme getirýär. İsa Mesih bolsa ýaşaýşa getirýär. Şonuň üçin günäni taşlamagymyz gaty wajypdyr. Eger günäli ýaşaýşda ýaşamagymyzy dowam etsek, günälerimizden el çekmän, towba etmän, olary taşlaman, olara garşy göreşmän, günä etmegimizi dowam etsek, onda ol günäler bizi ölüme alıp barýar. Ol günäler bizi iman ýolumyzdan dänirip bilýär. Ol günäler bizi orta ýolda, soňuna çelip pellehana, soňky barylmaly ýerimize ýetmegimiz üçin bize päsel berýär. Şonuň üçin günäge garşy göreşmek, günäge garşy durmak gaty wajypdyr. Käbiriňiz belki günä bu näme diýip soraýansyňyz. Günä elbetde Hudaýyň barlygyna, Hudaýyň biri var, yaradan Hudaýdygyna imansyzlykdan başlanýar. Ondan başga da diňe bir Hudaýyň barlygyna inanmazlyk däl. Hudaýyň barlygyna inanyp da oňa boyun bolmazlygyň esasynda hem günä durandyr. Bilşimiz ýaly ilkinji yaradylan Adam ata we Howwa eden günäsi nämedi? Olar ogurlyk etmedi, ýa-da ýamanlyk etmedi, adam da öldürmedi. Olar diňe Hudaýa boyun bolmadylar. Olar Hudaýyň barlygyny bilýärdiler. Hudaýy eşidip, onu dinläp, ol bilen bile gezipdi. Emma näme boldy? Hudaýyň aýdanyny berja etmediler. Boyun bolmadylar onuň buyruguna. Netijede günä orta girip ölümli boldular. Ve Hudaýyň bereketlerinden, baky ýaşaýşyndan aýryldylar. Muňa meňdeşlikde günä boyun bolmazlykdyr. Hudaýyň hakykatlaryny eşidip, Hudaýyň öwredenlerini berja etmedlik
günädir. Başka bir zat günäge garşy söwüşmegiň wajypdygyny bize Hudaýyň ýazgylary aýdy. Şu taýda okan yerimizde gelin okalyň 3-nji aýatda şeýle diýe: Siz aryp ruhdan düşmez ýaly İsa hakda pikir edin. Ol günäliler tarapyndan köp eziýet çekip hemmesine çydady. Günäge garşy alyp barýan söwüşiňizde siz entek ganyňyz dökülýänçe garşylyk görkezmediňiz. Şu taýda näme diýe? Siz günäge garşy alyp barýan söwüşiňizde. Elbetde her bir adam günäge garşy söwüş alyp barmalydyr. Sebäbi günä ýöne ýerden bizi taşlap giden o. Ol ölümü emele getirmek üçin, bizi ýok etmek üçin bize ziyan döredi. Şonuň üçin günäge garşy elimizde baryny etmelidir. Oňa garşy söwüşmelidir. Adamlar günäge garşy söwüşmegiň deregine olar günäniň durmuşynda bardygyna iňirdiýärler. Ay men günämden üstün bolup bilemok, meniň durmuşymda her hili kynçylyklar bar. Näme üçin? Sebäbi şoňa garşy söwüş alyp baranoklar, şoňa garşy göreşmeýärler. Netijede bolsa günäler olaň üstünden üstünlük gazanyp, üstünden basky edip, olaň durmuşyna täsir edýär we iman ýoluna üstünlüksiz, netijesiz ýaşaýarlar. Günäniň nähilligi barada, nämeleriň günädigi barada Galatyalılar hatynda 5-nji babda ýazgy bize şeýle diýär. Galatyalılar 5-nji bab 19-njy aýat. İnsan höwesleriniň netijesi bellidir. Olar zinahorlyk, haramlyk we azgynlykdyr. Butparazlyk we doga jadygoýlükdir. Ýigrenç, agzalalyk, görüplik, gahar, bästeşlik, jedel, bölünüşük we bahyllyk, serhoşlyk, azgynlyk meýlisleri we şuňa meňzeş zatlardyr. Men size öň duýduruşum ýaly, ýene de bir gezek duýdurýaryn. Kimde kim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras alyp bilmez. Günäniň nämelerdigini şu aýatlar bize aýdýar. Şonuň üçin şeýle günälerde ýaşamak, şol günälere bizi Hudaýyň şalygynyň mirasyndan bizi mahrum etýän günälerde ýaşamak, olara garşy söwüşmezlik bizi iman ýolumyzda bize päsgelçilik döredýär. Şonuň üçin durmuşymyza ünüs berip, nähili şol günälerde garşy durup, şol günäleri aýyrmak üçin hereket etmemiz gaty wajypdyr. Şol iman ýolunyň bir ýarışdygyny Resul Pawlus hem 1-nji Korintoslarda 24-nji aýatda şeýle mysal bilen düşündirýär. Ol şeýle diýär: Siz ılgaw meýdanynda ılgaýanlaryň hemmesiniň ılgap ýöne bayragy biriniň alýanyny bilmeýärmisiňiz? Bayrak alar ýaly ılgan. Göreşýän adam ähli zatda öz nefsine buýurýandyr. Olar muny pany täji almak üçin, biz hem baky täji almak üçin edýäris. Şonuň üçin men maksatsız ılgaýan ýaly ılgamaýaryn. Howany yumruklayan ýaly yumruklamaýaryn. Ýöne beýlekilere wagt edemden soň özüm mahrum galmaz ýaly tenimi horlap onu gul edýärin. Paulus taýda näme diýär? Ilgaýanlar näme? Bir bayrak almak üçin ilgaýar diýär. We ilgaýanlaryň içinde diňe birisi ýa-da ikinji, üçünji ýeri alanlar bayrak alýar. Şonuň üçin iman ýolumyzda ýöne bir hiç zat bolmadyk ýaly, ýöne bir arkaýyn hiç zat etmän gezmelide. Ilgaýan ýaly, ýarışdaky ýaly, ýa-da bir söwüşdäki ýaly hereket etmeli, ýaşamaly. Näme diýär? Men bayrak almak üçin hereket edýän. Göreşen adam diye ähli zatı öz nefsine buýurýandy. Mysal üçin eger kimdir biri bir sporta gatnaşyp birinji bayrakly ornu aljak bolsa, bilşimiz ýaly ol giýje gündüz taýýarlyk görýär, türgenleşip geçýär. Agyr kyn zatlary hem berja edip şol gelecekdäki ýarışyna taýýarlyk görýär. Ol üçin der dökmek, kynçylyklardan geçmek ýa-da agyr zähmet çekip şol maksadyna yetmek üçin ähli zady berja etmek hiç zat görünmeýär. Ol näme etmeli bolsa şol bayragy almak üçin şol ýarışda üstünlükli
yeri almak için ähli zady elinden gelenini edýär. Şonuň üçin imananyň durmuşy hem şeýle bolmalydygyny aýdýar. Eger biz bir soğuk sala, bir gyzyklanmayan ýa-da durmuşymyzda Hudaýyň beren şol ajaýyp İsa Mesihtäki durmuşyna şeýle bir üstünlük üçin bir ihlas bilen ýaşamasak, ýa-da şol ýükü durmuşymyzda ýükü taşlamasak, günählere garşy töweşmesek, türgönleşik geçmesek, elimizde baryny etmesek, onna üstünlükli bolup bilemiz. Bul adamlar, misal üçin sporta gatnaşan adamlar ýa-da dünýäde bir nähildir bir zady yetmek üçin ýaşayan adamlar diňe wagtlaryň zatlaryň ýyzynda algyýar. Ýöne bir ýerdäki bayraga, ýerdäki sylaga eýe bolmak üçin hereket edýärler. Bizde bolsa has ulu sylag bar. Biz İsa Mesih arkaly Hudaýyň baky ýaşaýyşyna eýe boldyk. Hudaýyň bereketlerine eýe boldyk. Ve bizim göklerde solmayan, tükönüksiz, tegmilsiz, en gymmatly olan mirasymız var. Hudaýyň padşalygy var. Şonuň üçin bulara yetmek üçin, şolara eýedigimiz üçin, şol wagdalaryň bize degişlidigi üçin biz hassa erjellik görkezmeli, hassa sabırly bolmaly. Durmuşymyzda ýüze çykýan kynçylyklara seretmezden şolary yeňip geçmeli. Ruhtan düşmeli däleriz. Mundan başga da bu söweşimizde, bu şol biziň Hudaýyň bizim üçin beren ýolunda üstünlükli ýaşamamyz üçin we Hudaýyň pellehanasyna, şol cennet mekanyna, mirasyna yetmemiz üçin bizde Hudaýyň güýç kuwaty bar. Hudaýyň başga da biziň öňümizden ýören şaýatlary bar, imanlylary bar. Misal üçin 11-nji babda Ýewreýlere hatyň giden iman gahrymanlary barada aýdýar. Bilişimiz ýerli Adam atadan başlap birnäçe peýgamberleri şol ayatlar bize misal getirýär. Nuh peýgamber, Musa peýgamber, Yeşua peýgamber, gaty köp peýgamberler şol öňünde goýulan sylaga yetmek üçin, öňünde goýulan wadalara yetmek üçin iman arkaly Hudaýa biil baglap berk bu dünýäni ret edip, bu dünýäniň päsgelçilik döredýän zatlaryny yet edip, ýüklerini taşlap, günälerini taşlap öňe hereket etdiler. Ve soňuna çelli anamdar boldular. Ve şolara seredip hem biz ruhlanyp bilýäs. Şolara seredip hem biz güýç alyp bilýäs. Şolar barada misal üçin Ýewreýlere hatyň 11-nji babyna näme diýe seredin? Olaryň bary iman arkaly Hudaýyň berekellasyny gazanan hem bolsa, wada edilen zada gowuşmady. Çünkü olar bizden ayrı kämillige yetmediýäli. Hudaý bizim üçin has gowy zady taýýarlapdy. Ýagny Hudaý olara wada etse de has gowy zady bizim üçin taýýarlady. Ýagny biz İsa Mesihi iman gözlemimiz bilen gördük ve İsa Mesihi durmuşymyzda kabul etdik ve İsa Mesih'te ajaýyp wadalara, ajaýyp ýaşaýşa eýe boldyk. Şonuň üçin Hudaýyň bize beren durmuşy, üstünlükli ýaşamamyzyň wajipligi şol wadalara, şol ajaýyp zatlara eýedigimiz üçin hem etmeliriz. Ünüs bermeli zat Ýewreýler 12-nji babda seredin näme diýe? Gelin gözümüzü imanımızın gözbaşı ve kämilleştiricisi İsa dikeliň. Ol geljekdäki şatlyga gowuşmak üçin maskaraçylygy hiç sahip, haştaky ölüme döz geldi ve Hudaýyň tagtynyň sagynyna oturdy. Şol durmuşymyzda, iman ýolumyzda, Hudaýyň bizim üçin bellen ýoluna üstünlükli ýaşamagymyz üçin ve soňuna çelli çydamly galmagymyz üçin bizim üçin İsa Mesih Rabbimiz bar. Bizde Hudaýyň mukaddes ruhu bar. Şonuň üçin hem biz aryp, ýadap ruhtan düşmelileriz. Eger ruhtan düşen ýagdaýymyzda İsa Mesih'e seretmeliriz. İsa Mesih'ten göreldi almalıyız. Çünkü İsa Mesih ähli kynçylyklary ýeňdi ve soňuna çelli Hudaýyň maksadyna yetirmek üçin ve bizi hem Hudaýyň maksadyna yetirmek üçin soňuna çelli ähli zady berja etdi. Ol haşta öz janyny gurban etdi. Üçüncü gün ýene de dirildi ve göklere şöhratyna göterildi. Şonuň üçin bugünkü gün eger ruhtan düşüp ýa-da umytsızlykda bolsaňyz, biziň imanymyzyň gözbaşy bolan,
esası olan, kämilleşdiricisi olan İsa Mesih'e dikin. Gadyrdan iyleşlem, şu gepleşimiz arkaly Hudaýyň hakykatlaryny öwrenensiňiz diýip umyd edýän. Eger hakykatdan siz hem iman ýolunda bolsaňyz, İsa Mesih'e inanýan bolsaňyz, onda biz bir ajaýyp ýoldadyryz. Ve bu ýolda ähli bize päskelçilik berýän ýükleri taşlap, günäleri taşlap, soňuna çenli, sabırly algamalydyryz. Eger belki sen daşyndan seredip heniz İsa Mesih'e imanly bolmasaň, onda bul hakykat ýol bolan iman ýolunda bolmasaň, onda İsa Mesih'e şu günüň özünde iman edip, bu ajaýyp algaw ýoluna we soňunda bizi baky miras, solmaz, baky ebedi ýaşaýşa ýetirýän Hudaýyň şalygyna barýan ýola gelmeňi senin üçin dilek edýärin. Şu gün İsa Mesih'e iman et ve onu öz Rabbin ve halaskaryň hökmüne kabul et. Bu wagt bolsa gelecekki gepleşiklerimizde ýene-de görüşýänçäk, hoş, sag bolun. Adamlar İsa Mesih'iň ýygyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesih'i öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýüzüne erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime ulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadynda sakla. Ähli ýytyar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.